Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe gahrman arkadagymyň hemde arkadaly gahrman terdarymyň başçylygyny gözellüğün tämiziň mekany bolan mukaddes topragymyň ösümlik we haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmak, daşky gurşa gorap saklamak ugruna döwlet ähmiýetli işler durmuşa geçirilýär. Özgörçlü gözelligi bilen görenleri hayran galyrýan Batky döwlet tebigi gorughanasy Mar welaýatynyň Serhedabad hemde Ahal welaýatynyň Sarık etraplarynyň çäklerinde ýerleşýär. Gorughananyň ýurdumyzyň haýwanat we ösümlik dünýäsini pisli tokoýlugyny gorap saklamakda, geljekki nesillere miras galdyrmakda tutýan ornu uludur. Gorughananyň umum tutýan meýdany 140.430 hektara deň bolup, onuň garamagyny Semenabad, Pulhatyn we Gyzyljar çäkli gorughanalar hereket edýär. Gorughanyň iň täsin ýerleriniň birem pisli tokoýlugy, sahra meýdanlygy we ýer oýlandy çökötligidir. Gorughanyň çäginde ýerleşen ýer oýlandy çökötligi dünýäniň hiç ýerinde duş gelmeýän aýratynlygydyr. Batkyň sahawatly sahrasynyň bedegine öwrülen pisli agaçlary bu ýere gezelenje gelýän adamlaryň tebigaty öwrenjileriň ünsüni ödüne çekýär. 14.000 hektar meýdany eýleýän pisli tokoýlugy Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna giridilip, öz bolşly tebigi şertlere uýgunlaşmagy bilen tapaklanýar. Ösümlik dünýäsiniň iň gadymy wekili bolan pisli agaçlary 45-50 derejeli ıssa, 35-40 derejeli aýada çydamlydyr. Tebigaty öz bolşly görk berýän pisli agaçlary aşa susuzlyga da çydamly bolup, 300, 500, 700 ýyla goly ýaşaýanlyklaryny gorughanyň tejribeli hünärmenler belleýärler. Batky sahralygy özüniň gözelligi we täsirligi bilen tapaklanýar. Bu ýerniň haýwanat we ösümlik dünýäsini has iskin öwrenmekde almy işlere alınıp barlýar. Häzirki wagtda bu gorughanyň çäginde amala aşyrylýan işlerden ruhlanan gorughanyň işgärleri daşky gurşagy goramak, güneşli diýarymyzyň bagy we sanlygyny, ösümlik we haýwanat dünýäsini gözüň görüji deýin aýagly saklamak ugruna belent maksatly işler durmuşa geçirýän arkadaly gahrman terdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.